Hatayın Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň Siýasy bürosynyň Hemişelik Komitetiniň agdasy, Hatay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornmasary Din Süýesýan Hatay wekiliyetine Türkmen topragyna bildirilen mehmansyýarlyk üçin hoşallygyny beýan edip, Türkmenistan bilen ýola goýulan strategik hyzmatdaşlyga Hatay Halk Respublikasyna möhüm ähmiýet berilýänini bellädi. Hemde mümkinçilikden peýdaranyp, Hatay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in hormatly prezidentimize iweren mehirli salam ýetirdi. Döwlet başlarymyza Hatay wekiliyetiniň ýurdumyza amala aşyrýan sapary üçin minnetdarlyk bildirip, Hatay Halk Respublikasynyň başlygyna mehirli salamny beýan etdi. Hemde Hataýyň ýol başlarynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň ähli ugurlaryna berýän uly ünsüne Türkmenistana ýokary baha berilýänini bellädi. Bellenşýäli ananşmak, hormat goýmak, dostluk ýörelgeleri köp ýyllaryň dowamyna Türkmen Hatay hyzmatdaşlygynyň bünyady bolup durýar. Berk bünyat strategik hyzmatdaşlyk derejesini puýtrandyryp, 20 ýyl taslamalary üstünlikli amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Iki taraplaryň gatnaşyklarda hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hatay Hökümetary Komiteti we onuň kiçik komitetleri möhüm orna ýerleýär. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Hatay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornmasarynyň gatnaşmagyna geçirijek hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hatay Hökümetary Komitetiniň nowatdaky mejlisiniň üstünlikli geçmegini arzu etdi. Bellenşýäli ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklar giň ugurlary, şol sanyna ykdysadyýet, medeniýet, alam bilim ulgamlaryny öz içine alýar. Ýalňyş energetika toplamy iki taraplaryň hyzmatdaşlykda ileri turýan ugur bolup durýar. Şu ýyly Türkmenistan bilen Hataýyň gaz puwdugyna hyzmatdaşlygyň 20 ýyllygyny belläp geçmegi energetika toplamynyň strategik ähmiýetini aýdyn tasdiklaýar. Biz Maru vilayatyna galkynç gaz käniniň 4-nji tapgyryny özleşdirmäge badalga berýär. Ve ordaky üstünlikler ýokary derejede siýasy dialogyň işiň alınıp barylmagy bilen baglydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. We geçen ýyl Hatay Halk Respublikasyna amala aşan saparyny, şeýlegem ýakyny Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň amala aşan dostluk saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Hökümetdeşler Türkmenistanyň we Hatay Halk Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänini bellädiler. Ählimum paragatçygy berkitmäge we durnukly ötüşi üpçün etmäge gönükdirilen başlangyçlary ýödary gollap berilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Şeýlegem Merkezi Aziýa Hatay formatynyň we bir goşak bir ýol başlangyjynyň tewit hyzmatdaşlygyny puwtrandyrmak üçin bünyat bolup çykyş edýänligi bellenildi. Türkmen we Hatay halklaryny köp atarlyk dostlukly gatnaşyklaryň medeni taryhy umumlygyň we ruhy gymmatlyklaryň baglanşdyrýanyny bellep, hökümetdeşler umumy taryhy mirasy gorap taklamak boýunça bilelikdäki taslamalary amala aşyrmak üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellediler we medeni gatnaşyklary himme taraplaryň ösdürmegi maksat edinýänliklerini tasdikladylar. Hormatly prezidentimiz Hatay Halk Respublikasy bilen gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmegiň Türkmenistanyň ileri tutýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny aýdyp, ýurdumyzyň netijeli ýödary gatnaşyklary ösdürmegi we giňeltmegi maksat edinýänini bellädi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we Hataýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň Siýasy bürosynyň Hemişelik Komitetiniň agdasy, Hatay Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornmasary, Türkmen Hatay strategik hyzmatdaşlygynyň umumy awadançylygyň bähbedine ugurlaryň giň ýerim boýunça mundan meýlekde ösdürjekdigine anan bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.